ine yine bir dostumu yitirdim. Valla işim uğruna değil, uğruna. Duşan çağım görüşürdüm kucaklap. Olam beni batarıyordu bağrına. Aramızdan gıl geçmedi demeyin. Yönü adam kenvar geçip bilmedi. Yağlı palav pişirenini ayalı men var yansam ağdına da almadı. Onun canı diyanın duyurdururdum. Yatsak vaatım zıngırdanlı telefon. Oňat diýin jalmak arzu edýänin duýdururdy her gün dostum Karahan. Doglan günüm oglumdan öň gutlardy. Mihmanlary garşylardy men bolup. Şu ýagdaýda esli talymy ýaşadyk. Aýdylşydek bir janu bir ten bolup. Bir gün bolsa yatmadımdan öňünçe öňki ýaly seslenmedi telefon. Men welin hut şol gün dostla mähtäşdim. Howa men mähtäşdim saňa Karahan. Ene şeýdip näçe ýylyň dostlugy ýüdün soğup geçdi gitdi duşumdan. Inni hasap edip otursam edil şol gün ayrılıptım işimden.